Salam mehriban dostlar, e-bilim platformasına hoş geldiniz. 3ds Max serisinden öğren yöneköy kursu bilen sizi tanıştırmak isleyen 0-45 içinde interyerin fotoreal görünüşüdür ödüler. Şolur wagtyň özünde ölçek meýilnamasına laýyklykda takik ölçekleri bilen amal aşyrlar. Şeýlelikde modelleriňize esaslanyp şuňa meňzeş dörlen interyer görüp bilersiňiz. Eger siz öwrenji bolsaňyz we ýa-ni 3ds Max programmasy bilen tanışan bolsaňyz, bu kursumuz size hem de işle. Hem medal doğru yetirmek için acayip mümkünçiliğiniz var. Eger size ýa-ni bu programma bilen tanışansaňyz, bu sapakdan özüňiz üçün täze bir zady bellemeňiz ören ihtimal. Ýöne başlamazdan ozon size kurs için gerekli boljak zatlary belläp geçeýin. 2017-nji ýyldan başlap 3ds Max versiýalary gerek bolar, ýagny 17, 18, 19, 20-nji versiýalary, meň versiýam Max 2020, birinji täzelemesi. Ýöne 2017-nji ýyldan öňkü versiýalary hem bolup biler. Bu video tapamyzda ulanyljak ähli derur modelleri 17-nji ýylyň ýörüti versiýasyna saklanylýar. Şonuň üçin siziň 3ds Max programmaňyzyň versiýasy meniň kompýuterimdakydan azrak köne bolsa alad etmän. Şeýle hem size Corona Render adly şekillendiriş ulgamy gerek bolar. 4-nji, 3-nji ýa-da 2-nji versiýalary bolup biler. Öňkü versiýalaryň hem işlemegi mümkin. Ýöne men size 3-nji ýyl maslahat berýän. We iň soňky gerekli zadymyz okuw materiallarynyň toplumy. Bu interyerin ýagny içeriň çizgisi we wizuallaşdyrmak üçin lerur bolan modelleri öz içine alýan ýörüti arxiv. Ondan näme dostlar, taýyn bolsaňyz başlaýyn.